السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته اللهم صل وسلم على عبدك ونورك إمام المتقين أمير الأنبياء سلطان الأولياء سندنا شفيعنا مولانا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك Beýik Päk Allah Tebaraka we Teala hemmäňiziň taat we ybadatlaryňyzy, salyh amallaryňyzy, Hudaý üçin oturyşyklar, mähebbetler, sowuk howada zähmetler, daşdan ýakyndan Resulullah aleýhissalatu wessalamyň şirin ýaşaýşyndan we almaly derslerinden dünýä we ahyratymyza çyra bolar diýip-de, Allah Tagalaň rahmaty, nur we bereket ýagýan ýeri diýip-de, gelip şirket etmek uly-kon saadatdyr. Allah Tagala din we dünýäňizi abat etsin inşallah. Elbetde bi mejlislere dostlaň elinden tutmak gerek, ýoldaşlaňa düşündirmek gerek. Şirket edip oturmak ulakan sogapdygy, Hudaýyň razyçylygy bardygy, özüň ýüregiň açylmagyna, ýüregiň jaýlaşmagyna, ýüregiň arameş tapmagyna, keýp edip dünýäň gaýgylaryndan we galmagalyndan daşaryk çykyp, bir mesjidiň guşesinde jaýlaşmak, tykylyşyp oturmak nagadar ulakan bir begenmeli zat. Yslamyýet we Kurany Kerimiň yzzaty we gudraty we azamaty çekmese, bu zamanda adamlar bizle tykylyşyp oturmany hiç kim halamaýar. Her kim giň-giňden ýumşak jaýly ýerde oturmany gowy görýär. Onda-da daraşyga-da razy bolup, tykylyşyp jaý bollugyndan jaýlaşyp-da bir sagatlap oturyp durmak, elbetde Yslamyýet we Kurany Kerim we Rasulullah sallallahu aleýhi we sellemiň Ak ýoly we özüniň ýaşaýşynyň bereketi we nuranyýeti we gönenmegindendir ki heýf her kim her kime nesip etmeýär bi nemet. Allah Taala dünýä we ahyret haýyr maksatlaryňyza ýetirsin inşallah. Geleýliň Resulullah aleýhissalatu wessalamyň Ýaşaýşynda altmyşynjy ýaşynda Jeňgi Huneýnde bolan bir wakyýa bar. Bir mukdar, bir iki-üç dagyga bir wakyýany okyp, oham bir gürrüň, ulakan gürrüň girmeli bolýar, şo taýda inşallah açygrak gepläris. Wa ba'da ramyil qabda we inzalil junud inhazamal aduwwu hazimatan munkara. Geçen hepde gürrüň geçdi ki, Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam bir gysym gum kafirleň ýüzüne sepeleýär we o-da kafirleň gözüne düşýär we Hudaý Taala fereşteler iberdi. We Hudaý Taala kafirleň ýüreklerine gorky iberdi. Bir legeniň içine, gabyň içine çäge oklanan ýanak içlerinden zyň-zyň-zyň-zyň-zyň edip kafirleň ýüreklerine gorky düşüp yzyna gaçmana durdular. Oham yzyna hemmesi külli gaçypdyr. We hazal muslimun ma kana ma'al adu. Kafirler gaçyp gidip ugrandan soňra musulmanlar yzyndan kowalamana durup. Bu gadar diýeler, goýunlar, äsliheler, ýarag-şaýlar galypdyr, musulmanlar şoň başynda pygamberimiziň buýrugy bilen durupdyrlar. Kafirler üç ýaňa gaçypdyrlar. Ony Allah köklese öwki heftelerde geler. 20 müňden kän kafir üç ýaňa üç bölünip gaçypdyrlar. Ol inşallah indiki heftelerde geler. Emma bir gijede Şo taýda Pygamberimiz durýa, Fesalla Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem az-zuhra hunaka bi Huneýn, thumma amada ila zilli şejaratin fejelese tahtaha. Oham şo Huneýn jeň bolan ýerde Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam sahabalary bilen öýle namazy okypdyr. Öýle namazy okyp bolup, Pygambarymyzyň özi herräkde bir bagy barmyş, bagyň kölgesine, bagyň etegine baryp oturypdyr. Fekame rajulani ileyhi sallallahu aleyhi we sellem ýahtasiman fi Amir ibnil Azbatil Eşşaýy. Ýuwaş-ýuwaş asyl gürrüň başlap gelýär. Iki adam, iki sahaba Pygambarymyzyň mübärek huzurynda öwünde dawa edip başlapdyrlar. Ine şu gürrüňe girmäkäk, eý mu'min musulman doganlar, äsl gürrüň şu gijede şu bir gürrüň. Ozal ýadymda bardy başga-da birküç gürrüň bir gijede aýtsam diýip, emma görsem olakan gürrüň. Beter olakan gürrüň ki bu barada şu gijeki gürrüňde aýat inipdir Kurany Kerimden Sure-i Nisa 94-nji 3-nji aýa. Näme barada? Gatyl möwretde. Bir musulmany öldürme barada. Şu gijeki aýdyljak gürrüň musulmanlaň, jowan oglanlaň hizb-hizb, guruh-guruh bolupda, ýa her ýagdaýlarda musulmanyň hormaty, musulmanyň erzeşi, kalbynda iman bolandan soňram, hatda imanyna şek etseňde öldürmege mutlaka ejaza ýoklugy barada Kurany Kerimden bolan aýat inýä we Resulullaň bolan gürrüňki gatelge näme gürrüňleri aýdýa. We howlukmanjyk ýeke-ýeke içinden almaly derslerini päk Allah köklediginden açyklap-açyklap hyzmatyňyza ýetireris inşallah. Onuň üçin başga gürrüňe girmäni fakat şi ulakan gürrüň şuň içinde durupda inşallah indiki hepde yzyny alyp gideris. Iki adam dawaly bolup turupdyr. Näme barada? Muhallem barada. Muhallem bir ulakan bir iştiba iş etipdir. Muhallem diýeni bir musulman sahabalaň biri. Şul aýdýan gürrüňim ýene-de aýdýan. Kurany Kerimde aýat bar. Sure-i Nisa 94-nji aýa. Tefsiri Älusi, Tefsiri Ed-Durrul Mensur we beýleki tefsirlerde bar. Pygambarymyzyň Siri-i Nebewi kitaplarynda bar, taryh kitaplarda bar, hiç gymyldamana ýeri ýok. We hadys kitaplarda Imam Ahmed we Tabarani rowaýat edýär. Hemme taraplardan gaýym gürrüň. Bä, bu şijire mowzu boldumykam, bolmadymykam diýip şeke ýeri ýok-da. Ondan çürim, gowy gulak asaýly. Dawaly bolup iki nefer turupdyr. Näme barada? Bir adam turýa, men o öldürileniň ganyny aljak diýýär. Ýagny gatyly öldürjek diýýär. Oňam öňündäki turan aýdýar, ýok diýýär. Şony men gysas etdirjek däl diýýär. Şu gürrüň dawa ula turýar. Pygamberimiz de bagyň eteginde otyr. Ahaduhuma ýatlubu damahu min katili Amir wal ahar yudafi an Muhallam. Öldüren adamyň ady Muhallam diýen adam. Gatel öldüren ady Muhallam. Ohm pygamberimiziň öňünde galmagal turupdyr iki gapdal bolup. Biri biz şony kysas etjek, şu gatel Muhallamy öldürjek. Belli bolýar bir gatyl bolupdyr. Mowzusy näme işde geler. Bir gatyl bolupdyr. Öldürilen tarap biz şony öldürjek diýýär, gatyl Muhallemi. Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam ahyr turupdyr. Siz diýet alaň diýipdir. Bal ta'khudun ad-diya 50 fi safarina hada wa 50 ila raja'na. Diýetiň ýarsyny şu mahal alyň, ýarsyny Medine-i Munawwara baramyzda berjek diýip Pygamberimiz. Aýdyberipdir. Öwürläp-öwürläp şu mübärek kefin aýdyberipdir, ahyr tarap razy diýipdir. Bolýar diýipdir. Diýet alarys diýipdirler. Emma gürrüň näme? Gürrüň şundan ybarat. Bu ise Abu Katada radiyallahu an fi samaniyeti nefer fihim muhallam ila batni idam. Pygamberimiz şu mahal ýerde gezipä Mekge-i Mükerremäň döwrebinde. Mekge-i Mükerremä ugranda 8 neferi başga ýaňa iberipdir. O sekiz nefer-de başga ýaňa baryp, ola-da Mekgeýi Mükerremä gelip, ola-da jeňge Huneýne gelýärler, sekiz däne sahabasy. Oham şo sekizsi barýarka, Femerre aleýhim Amir. Amr diýen adam geçip barýanmyş. O-da jeň mugasy, ýagny kafir görseň öldüramaly. Feselleme aleýhim bi tahiyyetil islam. Amr bi sekiz nefere Esselamu aleýkum we rahmetullah diýipdir. Yslamyň aýdýan salamy bilen salam beripdir. Yslam näme salam öwretýär? Esselamu aleýkum diýýär-de. Birine sataşaňda, Esselamu aleýkum we rahmetullah. Ýagny saňa ertir bilen ýa öýlän ýa biri saňa sataşanda, Esselamu aleýkum diýse ýagny näme? Ýagny men musulman diýdigi. Şon islamyýetden öwünçä sataşaňda keýfiň diýilýänmişdik. Saňa men ördüňmi diýilýänmişdik. Emma Esselamu aleýkum aýdylmaýanmyş. Emma islamyýetde äwwel Esselamu aleýkum we aleýkum salam diýmeli, ondan soňram näjre halyň, sag-aman ördüňmi, bir zat, başga zatlar soňram aýtmaly. Be her hal, ýaňky Amir diýen adam Esselamu aleýkum diýipdir. Ýagny näme? Ýagny men musulman diýdi. Fe emseke anhu'l kawm. Oňam ol ýedi nefer Muňa zat degmäýliň, bu musulman bolmaly diýipdir. Muňa zat degmäýliň, hem islam kelemesini aýtdy-da, Assalamu aleýkum diýdi. Ihtiýat edipdirler, öldürmäýliň diýipdirler. Hazreti Sa'di näme diýýär? Eger aýat günahkari ender panah, ne şert est kuştan bi evvel günah. Edil şundan çykaryp alypdyrmy näme Hazreti Sa'di? Eger aýat günahkari ender panah, ne şert est kuştan bi evvel günah. Bir adam günahkar adam seniň ýanyňa gelende, hä senmi diýip derrew öldürme diýipdir. Öldürme barada gatyl mowrutda ehtiyat et, ýagşyja saklan. Ço haşma ýedet ber günahe kesi, teammul kuneş der ukubet besi. Gaharyň gelse-de, içiň ot-da bolsa, oňa azap berjek bolsaň, öldürjek bolsaň, ýagşyja otur-da öwünçäk pikir et. Öldüreňden soň öküneniň peýdasy bolmaz diýýär. Oňam ol birniçe sahaba, Eý, şi salam diýdi-ha, şuňa zat degmäýliň diýipdir. Emma müteessefane, Gynansak-da, Muhallem diýen adam, şo sahabalaryň biri, ki gaty iştiba iş, haram iş edipdir, Ve hamale aleyhi Muhallem fekatelehu li şey'in kâne beynehu ve beynehu. Emma Muhallem dofulyp hemledip, ony naýza bilen öldüripdir. Näme diýip? Asyl gürrüň deştada. Li şey'in kâne beynehu ve beynehu. Ozal ikisiniň arasynda bir dawa barmyşdyk. Biz halys Hudaý üçin bolmady. Li şeýin kana beýnehu we beýnehu. Ozal aralarynda bir gürrüň barmyş. Hamana ajap bahana, kafir diýakana öldüripdir. Eý musulmanlar, bir ştada durup bir ders alaýlyň. Bu ulakan gürrüň. Musulman adam musulmançylykda bir nefer bilen dawasy bar bolsa, dawasyny eder, hakyny sorar. Emme maňa sap düşdi diýip, oň üstünde taýak birazyn oýnamak musulmançylykda ýok zatdyr. Pygamberimiz nagat owadan aýdýar. O pygamberimiz bütin insaniýete we hususan biz musulmanlara aýdýar-da. Näme diýýär? Wa iza khasama fejara. Wa iza khasama fejara. Heý bir biderek adamyň ahlagydyr diýipdir. Mynafyk adamlaryň alamatydyr diýipdir. Dawasy düşende aňryň bäriň goýýan däldir, hakdan gyşaraýandyr diýipdir. Kän är heleýle bolýa, dawasy düşýä. Dawa düşýär hamana datga çekýär, ýa öz aralarynda ýaşulularyň arasynda dawa bolýar, gowy gulak asyň. Äslen şuň zenanasy bir gürrüňleri aýdýar. Äslen ozal är-heleýiň arasynda ýok gürrüň başga zatlary agzap, hamana şuny mähkum etjek bolýar-da. Musulmançylykda ýok zatçy. Gorkmaly adam bir iş etmäne. Sen dogry öz dawaňy gürrüň et-de. Dogry öz är-heleýiň arasynda birje gürrüň bar ýa iki gürrüň ýa bäş gürrüň bar, fakat şony gürrüň etmeli-de. Şony mähkum etjek bolup, başga gürrüňleri dady orta oklap, Pygambarymyzyň aýdan kefşi, Eý, mu'min, musulman, aýal-u erkek doganlar! Izä hasama fejara. Heý, bir biderek pes adamyň ahlagydyr diýipdir. Dawa düşende, şony ýeňjek bolup her ýoldan geler diýipdir. Ýa meselen bir harydar furuşende bar, bir adam zat satypdyr, bir adam alypdyr. Algy-bergi orta gelýär. Eý şulaň biri bir gürrüňleri aýdýa arada ýok gürrüň. Ýalan gürrüňleri aýdyp oty tarapy ýeňjek bolup, ýa gazyň ýanynda ýa ýaşuly ahunyň ýanynda. Ol tarapy mugabylyň akly heýran galýa. Eý sen näme aýdýaň eý sen diýip. Eý näme diýýäň sen diýip. Sen musulman dagy dämeý sen diýip, şähetler agyzlaryna kepleri aýdýa. Näme diýip tarap bir gürrüňleri aýdýa, şony ýeňjek bolup ýalandan ýepbekläp üstüne goýup aýdyp otyda. Şaýat galabaňyza kök düşen bolsun bu zatlar. Ýa miras barada. Bir adam dünýeden geçýä, aýal dogan ýa erkek dogan birine hakyny bermejek bolup, äslen ýok ýok gürrüňleri agzap otyr. Ki ol aýal dogany ýa erkek dogany heýran galýar muň aýtýan zadyna. Eý sen näme aýdyp otyň diýýär. Sen her il günüň içinde ýok gürrüňleri agzap otyň diýýär. Ýalan gürrüňleri ýepbekläp otyň diýýär. Şu ýaňky muhallem-de şu işi edipdir, almaly ulakan dersle daşla. Musulman adam biri bilen dawasy bar-da bolsa, dogruja gürrüň bilen gitmeli. Ol başga gürrüňli bilen şony ýeňjek bolup içiňi sowutjak bolmaly däl. Ol musulmançylykda ýok zat ol. Ine, bäherhal muhallem ozal şoň bilen bir içinde bir kine bar bolansoň muny turup öldüripdir. Fekale sallallahu aleýhi we sellem, Akataltehu ba'dema kale inni muslim? Eý Muhallem diýipdir. Şol adamda musulmançylyk alamat görlenden soňra-da öldürdiňmi sen diýipdir. Ýagny hi islamda bar zatmyş diýipdir. Ýagny heýran galyp, täçjübe galyp, aňňalyp sorapdyr. Akataltehu ba'dema kale inni muslim? Musulmanlyk alamaty görlenden soňra-da öldürdiňmi şony diýipdir. Şon Pygamberimiz sahabalaryna terbiýet beren gürrüňleri bar. O-da näme? La zawalud dunýa ahwanu alallahi taala min katli rajulin muslim. Pygamberimiz aýdypdyr, Aý, gün, ýyldyz, ýer, göň hemmesi dargasa dargasyn, emma bir musulman öldürilmeli däl diýip bir gürrüň bar dinde diýipdir. Tekrar edeýin. Aý, gün, ýyldyz, ýer-göň gühürdäp dargasa dargasyn, emma bir musulman öldürilmeli-dä diýen bir gürrüň bar Hudaýyň ýanynda diýipdir. Pygamberimiz şu gürrüňler bilen terbiýet beripdir sahabalaryny. Ýagny iman kelemesi görnenden soňram-da öldürdiňmaý şony diýipdir. Oham ol Muhallem aýdypdyr, Ýa Rasulallah, innema kaleha mutaawwizen. Ýa Resulallah, ol-a men hemle etjek bolamda, özüni öldürtmejek bolup aýtdy, ýalandan aýtdy diýipdir. Ol-a özi kafir diýipdir, ýaňky adam öldüren sahaba. Ol-a kafir diýipdir. Ýöne özüni öldürmejek bolup, Esselamu aleýkum diýdi, musulman syrady diýipdir. Ýalandan aýtdy ony diýipdir. Innema kaleha mutaawwizen. Özüni öldürtmejek bolup aýtdy şu kefi diýipdir. Pygamberimiz näme diýipdir? Bütin insanlara we ummatyna ders berip, bütin älem jahany ders edip aýdypdyr. Efela şakakta an kalbihi? Şol adamyň baryp kalbyny ýaryp kalbyny çykaryp görmediňmi diýipdir. Bir bölek et bar kalby, çep göwsünden iki barmak etekde. Şony baryp ýaryp çykaryp görmediňmi, kalbyny agdarmadyňmy diýipdir. Narahat bolupdyr pygamberimiz, gaharlanypdyr. Oham ol aýdypdyr, Lew şakaktu akuntu a'lam ma fi kalbi. Ýa Resulallah, öldüren aýdypdyr. Men ony öldürenim menen, kalbyny ýaranym menen men bilip bilmeýän ki diýipdir, oň içinde iman barmy ýokdugyny. Olar bir bölek et kalby diýipdir. Aham Peygamberimiz aýdypdyr, Fela ente qabilta ma tekelleme bih, we la ente ta'lemu ma fi kalbih. Eý Muhallem diýipdir. Aýdýan kefine ynanaňak diýipdir. Kalbynyň içindäkini bileňak nämä öldürýäň onda sen diýipdir. Aýdýan kefine Fela ente qabilta ma tekelleme bih we la ente ta'lem ma fi kalbih. Aýdýan kefine ynanaňak diýipdir. Kalbynyň içinde agdaryp bileňak diýipdir. O näme diýip öldürýäň onda diýipdir. Türkmende bir aýdýan kepi bardyr ha, el eli biler, şeriat dili biler. Dili bilen aýtdy, musulman şol adam. Onu inşallah dersini işde görüň edelim. Diline ynanaňa, ýüreginden ne habaryň ýok, näme beýtýäň diýipdir. Il-gün, dünýe boýunça jamiýe islami şuurlyňlardan näme diýip habarsyz bolmaly? Näme diýip musulman musulmana ýagy bolmaly? Näme diýip musulmanyň emniýeti bolmaly däl? Nägadar adamyň ýüregini agyrdýan gürrüňlerden. Emma gözler gurypdyr, ýürekler, tebiatlar bir form üýtgäpdir. Adam musulmançylykda ejiz bolupdyr. Ne gözlerden ýaş akýar, ne gaýgy edilýär, ne gürrüň edilýär. Ýa öz il-günümiziň arasynda-da azajyk zatlaryň üstüne yhtylaflar, agzalalyklar oklanjak bolup, ulukan-ulukan gürrüňi turzuljak bolýar. Gaty biderek we haram zatdyr. Musulmançylygy gaýgy etýän adam dini teblig edende, dini ýaýradanda Hudaý we Resullaň aýdýan ýoly bilen ýaýradar. Ýöne öz kellesindäki zady halka düşündirjek bolup, öz kellesindäki zady halka geçirjek bolup, öz ustadyndan we özüniň öwrenen ýerinden öwrenen zadyny eşitdirjek bolup, bu musulmançylyk agzaly bolar, agzaly bolmar, musulman musulmana ýagy bolar, bolmaz, bu zatlar bilen işi ýok ol. Men şu öz aýdýan kepimi bilýän diýip gitýä. Musulmançylykda ýok. Pygambarymyz şu işi edmändir. Sahabalar şu işi edmändir. Hezreti Imam Agzam Ebu Hanife şu işi edmändir. Ebu Hanife şägirtlerine aýdypdyrmy? Baýat dünýe Hanafi mezhep bolmaly diýipdirmi? Hi eşitdiňizmi şu gürrüňleri? Hi gördüňizmi kitapda? Baýat meň aýdanym bolmaly diýipdirmi? Ha Ymam Şafii aýdypdyrmy? Ymam Mälik aýdypdyrmy? Ymam Ahmed ibn Hanbal aýdypdyrmy? Baýat meň aýdanym bolmaly diýmelimi? Allaň aýdany bolmaly, Resulullaň sözi bolmaly. Geleýliň gürrüňe. Gowy düşünip barýas. Bir bija gatyl boldy. Gürrüň etdi Resulullah bilen kalbyny ýarmadyňmy? Beýle şeýle. Aham Muhallem aglapdyr. Istagfirli ya Resulallah. Eý Resulullah, sen doga et, Hudaý meň günämi geçsin diýipdir. Müteessifana aýdymana gorkýan Pygamberimiz Fekale sallallahu aleýhi we sellem Allahümme la tagfir li Muhallem. Hudaý ýaş Muhallemiň günäsini geçme diýipdir. Allahümme la tagfir li Muhallem. Salasan bi sawtin alin. Pygamberimiz üç gezek gygyryp aýdypdyr, hemme sahabalar eşiter ýanak. Allahümme la tagfir li Muhallem. Allahümme la tagfir li Muhallem. Allahümme la tagfir li Muhallem. Üç gezek gaty gygyryp aýdypdyr pygamber. Muhallemiň günäsini geçme diýipdir. Fekame min beyni yedey Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem ve huve yetelakka dem'ahu bi fadli radai. Köýneginiň kenary bilen gözüni sübürip oturyp ugrapdyr Muhallem. Sahabalar näme diýýär? Resulullahyň ýakyn ýanyndaky sahabalarynyň biri Hazreti Zamra näme diýýär? Hatmen hemmäňiziň içinde müň pikirler bardyr. Hatmen näjüre boldy diýýänsiňiz. Hatmen bir adam aglap oty, iştiba iş etdi. Her zat zehiniňize gelýändir. Oňa näme jogap berýär? Zamra diýen sahaba aýdýanmyş. Men şo tada badym Resulullahyň ýanyna diýipdir. Muhallem gatil turup ograndan soňra Pygambarymyz dodagyny gymyldadyp, Hudaýa şuň günäsini geçewer, Hudaýa şuň günäsini geçewer, Hudaýa şuň günäsini geçewer diýip ýuwaşasdan doga etdi diýipdir. Sallallahu aleýhi we sellem. Hudaýa şuň günäsini geçewer. Hudaýa şuň günäsini geçewer. Hudaýa şuň günäsini geçewer diýip, ýuwaşjasydan heý yzyndan doga edip durdy diýipdir. Walakinnehu sallallahu aleýhi we sellem arada en yu'lime kadra dem indallahi taala. Ýöne musulmanlar bilsin musulman adamyň ganynyň erzeşi källigini diýip, gaty-gatdan gygyryp aýtdy diýipdir. Bir başga musulman bizre ýalňyş iş edamasyn indiklap diýip. Yzyndan ýene-de doga edip gal, Hudaý ýaşyň günäsini geçewer diýip. Fema mekese illa seb'an hatta mate, felefazathul ard merrat. Beherhal, ýedi gün geçmäkä, ýaňky adam Muhallem ölüpdir. Ýöne musulman, ulamalaryň bir kitaplary bar, sahabalaryň adyny sananlarynda, şol öldüren sahabaň adyny-da sanaýarlar, ýagny musulman adam. Gatyl bolupdyr-da. Adyny sanaýarlar. Beherhal ýedi gün geçende ölüpdir ýaňky. Oha muny ýere jaýlapdyrlar, felefazatul ard ýer muny zyňypdyr. Ýene jaýlapdyrlar, ýer ýene muny zyňypdyr. Ýene jaýlapdyrlar, ýene zyňypdyr. Ahym pygambarymyza gelip habar berenlerinde pygambarymyz aýdypdyr. Bu siziň zehniňizde-de şu sual bar, şoňa jogap berýär. Innel arda taqbalu men huwe şerrun min sahibikum, welakinnallaha taala ahabba en yuriyekum ta'zime hurmeti la ilahe illallah. Eý sahabalarym diýipdir pygamberimiz. Mundan telekeräk biderek kafir adamyň jesedini ýer alýa diýipdir. Muny almadygy size Hudaý Tagala düşündirer ýanak, wagyz-nesihat bolar ýanak ki Lä ilähä illallah diýen adamyň hormaty ynsanyň zehininden çykmaz ýaly tä kyýamata çenli. Şondan üçin ýere zyňdyrdy diýipdir. Ýogsa, bu bir musulman be her hal. Bir kafir bolmaýar, adam haram iş edeni bilen, günä iş edeni bilen. Bir ähli sünnetiň akaýdynyň biri. Biziň akydamyz bar. Adam, musulman adam haman olakan günä iş etse imandan çykmaýar. Musulman. Ýöne Hudaý Taala Lä ilähä illallah diýen adamyň hormaty bardygyny, musulman adamyň izzeti bardygyny bildirmeden çürim ýere zyňdyrdy diýipdir. Indi birniçe bir möhüm dersler bar. Şo jeňgi Huneýnde pygamberimiz otyka, öýle namaz okyp bolanda ýaňky bolan wakaýa boldy we pygamberimiz hökm etdi diýet bermeli diýip. Emma şuň üstünde bir bäş-alty ders bar, ýeke-ýeke tikeläp üstünden geçeýliň. Awwalkysy bir sual sorag Bir bende iştiba iş edipdir. Onda-da muňa bijire gaty tutulypdyr, biabraýçylyklar bolupdyr. Jogaby, ýok, bu iştiba däl. Bi ýalňyşyp öldüren başga-da bolsa bolup berer. Jeňlerde ýa kafirmyka diýipdir-da diýip sorag gelýär-de. Ýok. Ýaňy geçendir jogaby. Bi oň menen ozal bir dawasy barmyşdyk, şonuň üçin öldüripdir. Oň Esselamu aleýkum diýen sesini gulak asmandyr. Aý, bu özüniň janyny saklajak bolup aýdýar diýip, biderek iş etipdir. Bi Muhallem öz içinde bir kine barmyşdyr, şondan çürim. Ondan üçin Kur'an-ı Kerimde de aýdýar, Auzu billahi mineşşeýtanirrajim. Ýa eýýuhellezine amenu. Iza darabtum fi sebilillah fetebeýenu. Bäşilenji para, Sure-i Nisa, 94-nji aýaşy. Fakat terjimesini aýdaýyn. Eý iman getiren bendelerim, her wagt ýeriň ýüzünde gezeňizde fetebeýenu. Bir adam kafir musulmanlygynda he göre ýagşyja biliň. Ve la taqulu limen alqa ileýkumus salama leste mu'mina. Bir adam size salam diýse, hä sen musulman däl diýip aýtmaň diýipdir. Ve la taqulu limen alqa ileýkumus salama leste mu'mina. Bir adam salam diýdi, musulman şo diýip aýdyň diýipdir. Tabtaguna aradal hayatid dunýa. Ol öldürip, oň diýesini aljak bolup, oň puluny aljak bolup, oň bir bahana bilen bir zat etjek bolup öldüramaň diýýär. Kurany Kerimde bar. Bir mysalyny aýdayyn, ýagşy açyk bolsun. Hezreti Ali Murtaza radiyallahu anh bir wagt bir kafir bilen urşup duka, ine urmaly bolup üstüne çykyp gylyç bulajak bolanda etegindäki kafir näme etipdir? Tüýküripdir Hezreti Aliýiň ýüzüne. Töf etipdir. Hezreti Ali radiyallahu anh ol Şir Haýdar öldürjek bolanda ol kafir ýüzüne tüýküripdir. Hezreti Ali näme edipdir? Turzup bar gidip edipdir. Oňa kafir näme meni öldürmediň diýipdir. Onda deslap Hudaý üçin urjakdym diýipdir. Emma ýüzüme tüýküreňde heýwere gaharym artdy. Indi ursam Hudaý üçin urdugym boljak däl, ýüzüme tüýkürenseň urdugym boljak diýip, Hudaý üçin bolmarmyka diýip gorkdum, turzdum, bar ýok bol diýipdir. Beýle Hudaý üçin gymyldaýanmyşdykda. Gofty men tig az peýe hak mizenam. Hezreti Mewlana aýdýar şeý. Goft men tig az peýe hak mizenam. Bende-i hakkam ne mamure tenem. Men öz nefsimiň yzynda gezemak diýipdir. Allaň buýrugyny ýerine ýetirýän diýipdir. Goft men tig az peýe hak mizenam. Bende-i hakkam ne mamure tenem. Içim sowutjak bolup men urmaýan gylyjy diýipdir. Hudaý aýdansoň urýan diýipdir. Oma kafir ýüzüne tüýkürenseň Urmany ba gidibe diýipdir. Indi ursam Hudaý üçin boljak däl, içim sowutmadan çürim urdugym boljak diýipdir. Al Muhallem Hudaý üçin bolmandyr. Içim sowutjak bolup urupdyr. Bolmady. Ikilenji olakan ders il günümiziň içinde hemmämize gerek gürrüň. Eý jemaat, içerlemize düşündireýliň. Halkyň ýüregindäki zat bilen biziň näme işimiz bar? Musulmançylyk şeý diýip aýtýar. Islam şeý diýip aýtýar. Kuran şeý diýip aýtýar. Palany ryýakarmyşdyk-da. Hop, bolupdyr ryýakarmyşdyk-da. Halkdan çürim etýärmişdik. Bize näme hom? Hudaý bizi mämur etipdirmi şon ryýakardygyny aýdyň millete diýýärmi? Göz üçin etýärmişdik, halk üçin etýärmişdik-da. Hamana, gürrüň berýän bolsa-da, sadaka berýän bolsa-da, Kuran okaýan bolsa-da, hüjrä gatnaýan bolsa, börük goýýan bolsa-da, sakgal goýýan bolsa, Aý, Hudaý üçin däl ahym oňky diýip, oň içinde kalbyndaky gürrüň biz musulmanlara, biz mämur däki, biz dünýede soralýamy, şoň kalbynda näme bar diýip. Gabrymyzda soraljakmy? Kyýamadymyzda soraljakmy? Halkyň içindäki zat bizden soralmaýar kim? Näme diýip, halkyň içindäki zat sebäpli biz gybat etmeli, töhmet etmeli ýa betgüman bolmaly? Eý, jan Nuhulla, nähak öýleň içinde betgümanlyk ýan gelin-gaýneneň arasynda, dogan-doganyň arasynda, hemsaýa-hemsaýaň arasynda, bir dogan doganyň zenanasy eltileň arasynda. Nägadar betgümanlykly kän we hem özüm bilýän oň kim iş edligini, bilýän özüm oň içindäki zatdan. Nämejire bilmeli, ýerden bilmeli oň içindäki zady. Allah bilýär ki adamlaň içindäki zady. Bar daşyndaky harakatyndan belli bolýarmyşdykda. O belli bolsa-da Allaha tabşyrmaly tamam boldy. Hudaýa şeýle bolýan bolsa özüň meň arkam bol diýmeli. Kul auzu birabbil falak oky, kul auzu birabbin nas oky. Emma görmedik el eli biler, şeriat dili biler. Aýdanak dämi häzir, çykaranak dämi? Çykarmasa biziň wezipemiz däl ki oň içindäki zat çykarmak. O şoň üstüne nagat mefsedeler bolýar, nagat agzalalyklar bolýar, nagat dargalamaklar bolýar, nagat biderek zatlar bolýar. Halkyň içindäki zat. Öz içimiz aýypdan doly ki, meger biz pakmy? Gursagymyz pakmy? Ýok, aýypdan doly. Öz içimizi islah etmeli. Eger gudratyň bar bolsa, oň içini islah et. Imanyň gawy, irşadyň bar bolsa, gudratyň bar bolsa, islah et tarapy. Emma gyýbat töhmet etme. Emma oň yzyndan betgüman bolma. Başarýaň öňüňde oturyp terbiýe et ber. Wujudyna, kalbyna Allah Tagalaň yşkyny okla. Onda ulakan iş etdiň. Emma ýok, ýöne gürrüňe salyp, ýöne kine-kudurete salyp, musulmançylykda ýok zat kim? Pygamberimiz din, Kuran, Allah bize kän tabşyrýar ki, öz aýbyňy islah et, halkyň aýbyny gürrüň orta salma diýip. Häzir-ä aýypdygy belli diýä, oň içindäki gürrüň etmeli däl ki. Ine ulakan gürrüň. Bir muhallem diýipdir, şo diýipdir, men bilýän diýipdir, içini diýipdir. Şo özüni öldürtmejek bolup aýtdy diýipdir. Ho saňa näme oň içindäki zat bilen näme işimiz bar? Daşynda iman keleme bar dämi? Kuranda aýtdy, Ve la taqulu limen alqa ileýkumus salama lasta mu'mina. Agzyna iman keleme geldi dämi? Sen musulman diýip aýtdy Hudaý Taala. Hudaý bize şo buýrugy berdi, tamam boldy-da. Şuň üstüne-de nähak biderekçilikler bolýar. O gürrüňdi içine girip ýeke-ýeke aýtjak bolsak, bu külli gürrüňden çykjak. Içerilemizde düşündireýliň gürrüňi. Halk bilen işimiz bolmaýyn. Özümiz bir islah edeýliň. Öz hanybada, öz içerlemiz biderek eýplerden, biderek halkyň aýbynyň yzynda gezmeden, o-da halkyň içini dörjeläp näme bar? Üçülenji ders, Üçülenji ders, üçülenji ders bitin ulamalara, ahunlara ders. Mollalara ders. Din diýen adamlara ders. Eý jemaat! Resulullah kimiň tarapyndan defa edip oty? Öldürilen bir adamyň tarapyndan defa edip oty. Häzir bir gezek Resulullah şaýat şony görmedik bolsun. Emme özüniň sahabasyna näme aýdyp oty? Öz şägirdine näme aýdyp oty? Öz şägirdine aýdýa, Hudaý seň günäňi geçmesin diýip. Bar git diýipdir. Ýagny näme? Ýagny hakyň yzynda bolmaly. Hakyň yzynda bolmaly. Hak ýerde. Ahun, molla, wekille, adamlaň tarapyndan kepleýän adam baýat hakyň yzynda bolmaly. Fakat ýöne öwe salyp, ýok, başga zat bolmaly däl. We ondan soňra gaýnene, gaýynatala, oglan menen gelniň arasynda dawa bolýar hamana, gowy gulak asyň. Dawa bolýar. Oň gyzynyň kefine gulak asýar, gulak asýar, gulak asýar. Oňam ad körekeni bar-da. Körekenini çagyrýar hamana ýanyna. O näme sen bi işleri etdiň diýýär. Körekeni-de aýdýar-da, sen gyzyň şeý diýýär, sen gyzyň şeý diýýär. Aslan oň gulak asanok-da. Ha etýänmişdik-de, sen näme şeýtdiň diýip, fakat şo körekeniniň aýbyny aýdyp otyr. Ýa edil şuň bereksi. Bir däde ýa ulakan zenana oglunyň kefini gulak asýa, o zenanasy-da bir zat diýjek-dä indi. O şuň kefinine bir gulak asda, gelniň kefinine gulak as. Ýok, oňkini gulak asanak-da. Ýok, sen näme şeýip şeýtdiň diýip zol şony aýdyp otyr. Ýok, musulman adam hakyň yzynda bolmaly. Eger zorba-zor mahur-muhura salyşdyrmaly bolsa, pygambarymyz ederdi. E, muhallem öldürdiňmi? Geç ýaňa Nauzubilla, onda pygamberimiz aýdardy, öz sahabasyny kyn dogrulardy. Aý, kafir musulmanlygy-da belli däl, geçirdäň göberiň diýerdi. Nauzubilla, zabanem lal. Hak Allaň aýdany, hak Rasulullaň aýdany. Pygamberimiz gaýta aýdaýyn, eý kimiň tarapyndan defa edip otyr. Bir öldürilen adam birji kelemeýi musulmançylyk aýdypdyr. O-da şo wagt aýdypdyr, häzir pygamberimize-de sataşan hak. Men musulmandyryn, ýa Resulullah diýen-ak, şoň tarapyndan defa edip öz sahabasyna käýip otyr. Hak gelin bilen bolsa adamsyna käýmeli, hak körek bilen bolsa gyzyňa käýmeli, bir islah etmeli, Allany ýada salmaly, Hudaý hazyr-nazyr, hesap bar, kitap bar. Ahun, molla, din diýýän adamlar, ýa halkyň tarapyndan dadresi edilýän wekil tarapdan, ýa soňram öz öýüň içinde hakyň habardar bolmaly. Gara defa etmeliden bolmaly däl. Gara mahur-muhura salyp, özüňkini dogratjakdan bolmaly däl. Gaty habardar bolmaly. Ýene bir gezek aýdaýyn, Pygamberimiz öz sahabasyna käýip otyr. Dünýäk eşitdirip, bar git saňa doga etmeýän diýip. Emma bir öldürilen adamyň tarapyndan defa edip otyr. Bir kafir da şu gürrüňi eşitse musulman bolanmaly. Muhammet şu iş eden bolsa men imana girerin diýer. Insafy bar bolsa. Aleyhissalatu vesselam. Elbetde edipdir. Kur'an aýdýar muny. Tamam hadis kitaplar aýdýar. Tamam taryh kitaplar aýdýar. Resulullah'yň eden işi şu. Dördülenji ders. Eý musulmanyň nagat hormaty bar Allah Taalaň ýanynda. Eý jawan dost, eý hajy däde. Ikimiziň nagat hormatymyz bar Allah Taalaň ýanynda. Nagat aziz musulman adam. Näme gürrüňler bolupdy? Ýekeje adamyň gürrüňi ha. Bir taýpany sen bir öldürmändir ha, ýekeje adam. Aýat inip otyr. Hemmämiz gorkup otyrys şu gürrüňiň daşyndan. Eý, nagat uly kon gürrüň, nagat ajy bolupdyr şo gün. 1400 ýyl soňram adam şu gürrüňi aýtjak bolanda öz-özi howf edýär. Nagat musulman adamyň erzeşi kän. Öýüňe gir, äwwel özüň. Nagat hormatyň kän Allah Taalaň ýanynda. Gyýmeti her kale midani ke çist, Gyýmeti hud ra nedani ahmakist. Hazreti Mewlana aýtýar, eý nagat gowy aýtýar. Gyýmeti her kale midani ke çist, bazardan habaryň bar, her zadyň näçe gyýmaty bardygyny. Öz gyýmatyň näçe? Gyýmeti hud ra nedani ahmakist. Seň arzişiň näme? Seň öz näme mukdar erzişiň bar Allah Taalaň ýanynda? Musulmançylygyň, imanyň Allah diýen nagat erzişi bar. Erzişi şi ýer göň dargasa işgali ýok, emma sen dargamalla diýýär Hudaý Taala. Erzişiň daşy. Ýer göň, aý gün hemme tozysa tozysyn, sen tozymalla diýýär Hudaý Taala. Sen tozymalla diýýär Hudaý Taala. Sen tozymalla diýýär Hudaý Taala. Ýer we gün gök isleg üstünde. Şu aý gün bir million kilometr ot pertap edip otyr, gije gündiz gün, hurşit. Bir million kilometr. Lawur, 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 lawur edip. Şo dargasa dargasyn. Emma sen musulman kişi çykgatdyň bilen sen ölme diýýär. Musulmanyň erzeşi. Ahyrkyja gürrüňde aýdaýyn, goý gürrüň kamil bolsun. Şon dinimizde elhamdülillah bükgülli gürrüň ýok, açyk hemme zat. Goý bu ulakan üýşmelegiň içinde açyk bolsun islamiyet gürrüňi. Ahyr bir de içiňizdäki sorag. Ahunjan, gatylyň toba ýeri barmy ýokmy? Bismillah. Aýa öldüripdir. Tobaga ýer barmy ýokmy? Şu ummatyň iň zereňi, iň alymy ummatyň içinde kim? Pygambarymyz gujaklap, Hudaýa şuňa ylym ber diýip gujagyna alan oglan. Hazreti Ibn Abbas razyýallahu anh. Geçipdir, edipdir, ýalňyşypdyr, akyldan çaşypdyr. Muhallemiň akybeti näme boldukam? Ýa indi bir gatyl näjire bolýar? Musulman öldüripdir. Alusida, tefsiri Alusi, Ruhul Maani we beýleki tefsirlerde bar. Jaa Ibn Abbas bir bäş-alty dagyga howlukman oturaýlyň. Jaa Ibn Abbas rajulun fesealehu Aliman qatala mu'minan tawba? Qala la. Bir adam gelipdir Hezreti Ibn Abbasyň ýanyna. Ibn Abbas üýşüp oturanmyş. Eý Ibn Abbas! Gatyl öldüren adamyň tobasy barmy diýipdir. Ýa soňram aglap eňrese-de şu jähenneme girmelidenmi diýipdir. 90 bäşilenji, 90 üçülenji, 90 dördülenji aýa Kurany Kerimde bar-ha ýöne. Her kim bir musulman adam öldürse jähennemde ebet galýar diýip Kurany Kerimde bardyr gözläň. Aham Ibn Abbas aýdypdyr, Toba ýol ýok diýipdir. Ýaňky aýat bar diýipdir. Toba ýol ýok. Aglasa eňrese-de girmeli diýipdir. Aham bir adam gidipdir. Aham oturan adamlar aýdypdyr, Qala lahu julasa'uhu ma kunta hakaza tuftina. O gidenden soňram oturanlar sorapdyr, Eý Ibn Abbas, hemişe aýdardyň, bir adam gatyl bolsa öldürse toba ýol bar diýerdiň diýipdir. Muňa näme beý diýdiň diýipdir. Onda Ibn Abbas aýdypdyr, Inni azunnuhu rajulan mugziban yuridu an yaqtula mu'minan. O gelen adam birini öldürjek bolup gezip-ä diýipdir. Toba ýol barmy diýip soraýar. Hawa diýsem baryp öldürjek, o hem toba ederin diýýär. O jyr adamyň tobasy bolmaz diýipdir. Mana bar-ha bu gürrüňlerde. Ol indi bir adam öldürjek bolup gezip-ä diýipdir. Oňa toba bar diýip bolmaýar diýipdir. Ol adama toba ýok diýipdir. Emma bir adam ýalňyşypdyryn aglap gelýär, toban oýun tutunman bir iştibalary bolupdyr. Oňa Ibn Abbas men aýdýan diýipdir. Bar git Allaň gaşysyna ýykyl, toba et. Ol öldürilene-de doga et. Gije-gündiz tä ölinçäň. Özüňe-de doga et. Hudaý günäňi geçer diýip aýdýarmyşdyk. Emma men indi öldürjek bolýan toba ýol barmy diýse, şerigatyň aýdýan ýerinden bi delil bolmaz diýipdir, toba ýol ýok diýýärmişdik. Yzy, Wa kana hada şa'nu gaýrihi minel akabir. Ulukan-ulukan diniň dagy bolan ulukan ulamalar hemişe şu hökmi berýärmişdikler. Bir adam bir a musulman adam öldürjek bolup toba ýol barmy diýse, mutlak toba ýol ýok diýýärmişdik. Ýalňyşlyk bilen geçipdir, indi aglap gelýän bolsa o toba edibe diýýärmişdikler. Asyl diniň berýän jogaby. Açyk gürrüň bu-da. Sure-i Nisa 93-lenji, 94-lenji, 95-lenji aýaň döwreklerinde dogry aýadyň gürrüňleri we ulamalaryň-da aýdýan şu tefsirden çykaryp berýän jogaplary-da. Emma Muhallem munda aýdaýly bir küç dagygaň içinde. Muhallemi soňram dişde görüpdirler. Sahabalaryň biri. Muhallemden sorapdyr. Keýfe entum ýa Muhallem? Nahnu bi haýr, wejadna Rabban rahiman gafara lana. Allah Taala biziň günämizi geçdi. Allah Taala men günälerimi magfiret etdi diýipdir. Tobasyny çyny bilen bolansoň we Resulullah sallallahu aleýhi we sellem yzyndan içinden doga edip, Hudaýa şuň günäsini geçewer. Hudaýa şuň günäsini geçewer. Hudaýa şuň günäsini geçewer diýensoň, O bendäň günäsi geçilip, Hudaý Taala meni magfyratyna saldy diýipdir. Allah Taala iman, abruý, izzetden aýyrmasyn inşallah. Hudaý musulmanlaryň arasynda ittihat, emniýet, mähebbet bersin inşallah. Hudaý içerilerde insaf bersin, içerilerde mähebbet, hakyň yzynda durup bereket bersin inşallah.